Çeşmelere göre Türkmen bankları rayetlerin bank kartaşkalarından ferişteleri bir kanun alıp başladı. Hakimiyet başına milli pidarın kıçının gelmeği bilen ecirilatın talançılığı hasa mervetleşti. Karttan eyesinin haberi bolmazdan her ayda 60'dan 300 manat çenli pul alınýar. Rayetler hasaptan pul ferişteler barada bolmanna SMS arkalam almaýarlar. Şeýle hem ilat hasapdaky galyn pulu barada maglumat alyp bilmeýär. Bank işgärli ähli soraglary goşadyrnak üçin bu maglumatlar bize ýeterli däl diýip jogap berýärler. Kartadan pul nagyt almak üçin adamlar giýjelerine bankomatlardan nowata durýarlar. Bazarlar nagyt pul talap edýär. We her bir der döküp kazanılan manat gün guzaran aylap ýaşamak üçin çakdan aşa derur. Adam yolu, adat yolu, atlanan